Pygamber Hudaý aleyhisselam bir gün Mekge ýaplanyp otyrka, aňyrdan sahabalar geldi, ýa Resulallah, doga etsene, hewelen daryň diýren, beter daryň diýren, ýa Resulallah, bir doga et diýdi, urup durlar, ýenjip durlar, horlap durlar. Aç, suwsuz bir derräň arasynda 3 ýyl saklapdyrlar, 3 ýyl. 3 ýyl aç, suwsuz. Ýaprak iýipdirler, ham iýipdirler, Allah bilen näme iýipdirler. Ýa Resulallah, doga et diýdiler diýdi. Ýagşy şeýle bir dikeldi diýýär. Siz howlukýaňyz diýdi. Siz howlukýarsyňyz diýdi. Geçen ummatlarda şeýle bir ýagdaýlar boldy. Ki şolaň etlerini şengaly haýa ahani bilen daradyla diýýär. Hak derekli. Welatda pyçgy bilen şolar kesildi diýýär. Geçen ummatlar bolan zat. We siz diýdi howlukýarsyňyz, inälekem siz görersiňiz. Falan ýerden bir zenana gaýdar. Terpe-tenha özi gaýdar, haja gaýdar, hiç kimden gorkman, meger bir Hudaýdan gorkar. Şeýle bir emniýet bolar diýdi Pygamberimiz. Alif lam mim. Diýanata durjak bolsak musulman dogan, muşkilat set-derset öwde bar. Elbetde iki zatdan iş almaklyk gerek. Ýumşak bolaýly aýtmaklykda. Mähriban bol. Jedelimiz ýok. Urşumyz ýok, sögüşimiz ýok. Mähriban bol. Eneň bolsun, ataň bolsun, doganyň bolsun, hemsaýaň bolsun, gatdan gata edip dursun, başardyňdan mähriban bol. Musulman dogan şerigat şeý diýýär. Başarsaň gözüň ýaşyny dök-de gürrüň ber. Emma muşkilatsyz bolmaýar, narahatsyz bolmaýar. Allah Teala şu muşkilatlary goýupdyr. Nämeden üçin? Saýlanmadan üçin. Hudaý Teala bizi azmaýyş edip dur şu wagt. Biz her günümiz azmaýyş. Sen fikir etme azmaýyş diýenlere hetmin bir bir açlyk gelmeli. Ýok baba sen şu öňünden namahrem gelse sana azmaýyş. Halal haramyň gürrüň gelse azmaýyş. Miras bilen öz doganlygyň arasynda gürrüň bolanda haka durmaklyga sen azmaýyş. Namaz jemaatdan üçin, mesjide gelmeden üçin şu bir olakan azmaýyş. Güne 5 wagt azmaýyş otursaň. Biziň hemme jemimiz azmaýyşda. Emma has-has azmaýyşlar diýanata durmaly bolsa tapylýar. Hudaý Teala näme diýýär? Meni azmaýyşa etjek diýipdir. Wa lanabluwannakum hatta na'lamal mujahidin minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum wa lanabluwannakum qat'an Allah Teala aýtýar. Men sizi diýýär, imtihan etjek sizi. Nämeden şeýim? Hatta na'lamal mujahidin minkum. Ta ki belli deýli, ýüze çykaryly kim zähmetkeş. We sabirine kim sabr etýär sizlerden? Kynçylyklaryň önlerinde durmaklyk gerek. Alif lam mim. Ahasiban nasu an yutraku aya adamlar güman etýärlermi? An yutraku ki öz hallaryna goýlarmyka diýip. An ýekulu amenna ki aýtsalar biz iman getirdik we hum la ýuftenun imtihan edilmesinler diýýär Hudaý Taala. Şony güman etýäňmi? La ilahe illallah diýdik, Muhammed Resulullah diýdik, boldum indi. Kyýamata-da imanymyz bar, jennet jähenneme-de imanymyz bar, boldum indi. Allah beýle däl. Siz güman etýärsiňiz, ay ýutreku öz halyňyza goýularmyka diýip. Ve hum la yuftenun imtihan edilmermika diýip, Ve lekad fetennellezine min kablihim Gaten olardan awwal geçenleri gowmy Ad bolsun, gowmy Semud bolsun, Isa aleyhisselamyň gowmy, Musa aleyhisselamyň gowmy, olary biz imtihan etdik. Nämeden üçin? Feleýa'lemennallahu sadaku Ta dogruçylary biz ýüze çykaraýly. Kim dogruçy, kim sadyk? Dogruçy ýalançyny nämeden biljek sen? E, muşkilatda bilinýär. Ve lena'lemennel kâzibîn. Ýalançylary bir ýüze çykarjak diýýär. O bir aýaň eti izranda näme bolýar? Ve lena'lemel munafikin. Bilansyz munafyklar men ýüze çykarjak diýdi Hudaý Taala. Ma kana Allahu liyederel mu'minina ala ma entum aleyh. Bu form däl Allah Taala imanly adamlary şu duran ýagdaýyňyzda goýsun. Elle nämeçilik? Hudaý men munda goýmaýan diýipdir. Näme etjek onda? Hatta yemizel habise minet tayyib. Ta muhlis bilen munafyk men saýlamasam, Allah menden çekmeýär indi sizden. Oňşa taýda musulman dogan şuny ýürege düwmeklik gerek. Ki imtihan öwde bar musulman dogan. Narahatylar bar, perişanlar bar. Bulardan hiç wagtda perişan bolmaly däl.